Un çörek paxta yağı Türkmenistan'ın ilatynyň aglaba köpçüligi üçin esasy iýmit bolýar. Emma hatda bu önümleri satyn almak hem irad üçin Sinaga öwürlýär. Täjirçilik wagtyndan bir näme arzan, ýagny subsidiýerlenen bahadan satylýan önümler dukanlarda seýrek bolýar. Käbir ýagdaýlarda olar geçmeýän haritler bilen satylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary şu günler Balkan vilayatyndaky ýagdaý barada şeýle habar berýärler. Adam başyna 1 litr paxta ýagyndan boy 5 kilogram undan ibaret azyk paýyny satyn almak üçin soňky günlerde Türkmenbaşyda öý telefonyny çekmek üçin ulanylýan 10 metrlik siýimleri satyn almaly boldy. Şeýlelikde 1 litr paxta ýagy 19 manada satylan bolsa, telefon kabeli 20 manada satyldy. Geçen gezek awgustda yerli dukanlarda ýanwar aýynyň 10 paýy satlandy. Yerli alyjylar rezin ädikleri satyn almagy mejbur edilipdi. Şol ayakkaplar köplenç taýsız bolupdy. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, şu günler uzaga çeken ara kesmeden soň Türkmenbaşyda satylyp başlan köp garaşylan un we paxta ýagy aprel aýynyň azyk paýy bolup önümler belli bir dukana berkidilen raýatlara tanawa görä we talonlar esasynda satylypdyr. Bu önümlerin köpden märi satylmandygy sebäpli dukanlaryň öňünde ullakan nowbatlar emele geldi. Nowbaty durýan adamlaryň aglaba bölegine azyk getmeýär. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy 26 oktýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä alyjylara önümleriň bolmalysyndan az çekilip satylandygyna garamazdan azyk hemme ýetmändir. 1-16-28 belgili dukanlarda un bolmalysyndan az çekilip satyldy. Mysal üçin maşgalada 5 adam bolsa her birine 5 kilogram un bolundy, jemi 25 kilogram berilmeli. Köpler özlerine berilen un paýynyň agramynyň 22 kilogramy ýetmendigini anykladylar. Şol ýagdaýlarda adamlar dukana gaýdyp gelip nägililigini bildirjek bolanlarynda satyjylary indi giçdigini aýtdylar. Käbirleri indiki gedek has köp goşjukdyklaryna söz berdiler. Dip habarçymyz şeýle de bolsa köpleriň un satyn alyp bilenine razy bolanlygyny aýtdy. Wagtysady kynçylyklaryň arasynda köpçülik soňky 2 ýylda döwlet dukanlarynda da täjirçilik bahalaryna ýakynlaşan subsidiýerlenen narhly azyk önümlerini satyn almak isleýärler. Köpler döwlet tarapyndan kesgitlenen bahadan önüm satyn alanda da zordan gün görýänligini belleýärler. Bu aralykda azyk paýlary gejikdirilip satylýar. Hususan da awgustda Mary vilayatynyň käbir owalarynda ýaşaýjylar ýanwar aýynyň hasabyna un paýyny satyn alyp bilipdi. Gıt önümlerin gapdalynan başga bir haritlaryň ýüklenip satylmagy Türkmenistanda adaty bir ýagdaýa öwrüldi. Soňky ýyllarda azyk paýlarynyň gapdalynan möhleti geçen azyk önümleri we senagat haritlary şol sanda rezin çypyklar, çelekler, legenler we hatda prezidentiň portretleri goşulyp satyldy. Adamlar şol haritlary islemeselerde zerur azyk önümlerini satyn almak üçin razy bolmaga mejbur edildi. Türkmenistanda un we çörek gytçylygy azyk krizisi 2017-nji ýyldan bäri dowam edýär. 5 ýyl töwereg wagt bäri Türkmen hökümeti bu azyk getmezçiligini resmi taýdan boyun almaýar. Tersine ýurdun häkimetleri bar hartyan kynçylyklary çözmeň ýerine ilata gödökçiligini ýygyderli güýçlendirýärler. Soňky günlerde Türkmenbaşyda un we ýağ paýlary satlanda dukanlaryň ýöredýän sanawlarynyň üstesine alyjylardan azyk talonlar we pasportlar talap edildi. Habarçymyz bu ýol bilen satyjylaryň alyjylaryň başga biriniň talonlaryny ulanyp azyk satyn almazlygynyň öňüni almagy synanşýanlygyny belledi.